Salam dostlar. Takım Eýze ýene-de siz bilen görşüňiz ýaly dostlar, müşderilerimiz gelmäne dowam edýär. We bu gün-de müşderimiz Oguljahan hanym. Hoş geldiňiz Oguljahan hanym. Nähili geldiňiz? Öwreneliň dostlar. Öncelikle size sag bolsun aýdasym gelýär. Gaty gowy geldim. Hiç zady yrsarar ýaly zat tapmadylar. We de geň görýärler. Nädip birinji saparda wiza tamam gowy diýdiler we hemen zat wiza berdiler. Onuň üçin sizi Men men ýaly gorkak dünýäde ýokdur. Ynanyň we zat güweniň. Hemme zady eliňde tutup çaga ýaly hemme zady tek tek görkezýärler. Nädip etmeli, wiza nädip başvurmaly, nirä tölemeli we size hemme zady maslahat eder. Size çok köp köp sag boluň. Onda näme dostlar, sizde hem Ýewropa, Amerika okuw ýa-da işe gelmek isleseňiz näme etmelisini gaty gowy bilýäňiz dostlar. Biz bilen habarlaşyp bilersiňiz.